Indoneziýanyň yerli hökümetiniň habar bermegine göre geçen ýylyň dowamynda 60 000-den gowrak Rus watandaşlary öz ýurduny terk edip Indoneziýanyň Bali diýen adasyna ýerleşdi. Şu ýylyň ýanwar bilen mart aralygynda bolsa 43 500 adam gelendigi habar berilýär. Приехали, люди привыкли жить как у себя в стране, не хотят изучать законы, не хотят ничего читать, не хотят ничего узнавать, они уверены, что здесь все можно, здесь же тебе улыбаются, значит все можно, и никто никогда ни о чем не узнает. 100 000-den köpräk Rus waýlarynyň ýany bilen diňe pul däldi. Eýsem edepsiz gylyklaryny hem alyp gelendigi yerli halky biýmada aýdýar. Polisiýa işgärleriň içkili ýol düzgünleri bozup ençeme sapar ýol helakçylygy uçuraýan motosikli sürüjiler bilen öýgiderli iş geçirýändigi yerli hökümeti alada goýýar. Bali'nin hakimi Ayan Koster bu bozokçuluk barada şeýle diýär. Dünýäniň beýleki döwletleri kabul eden Rus halkyny özüni nähil medeniýetli alyp barmagy öwreden bolsa, biz hem şolary ýaly etmelidiriz we Rus watandaşlaryna garşy wizaly düzgünü güýçlendirmeli bolars diýip Jakarta Post gazetinde habar berdi.